Üýşüp gyýylar bolup dokma dokardyk. Gecelerine ýymak targy tarardyk. Ertesi gün keçe basma ýarardyk. Dokma dokan gyýylarymyz nirede? Inni goňşusyny tananok, garrylarym goňşy öýe baranok, serial çykýan şoň öňünden turanok, goňşa barýan daýdalarymyz nirede? Dogallaňam 2 çaýdan görülýär. Hal ýagdaýym telefonyna soralýar. Toý tomaşa edilenine barylýar. Gadyrdanym dogan gardaş nirede? Gelin gyýylaň pikir köýnek ýaglykda, ýüzgramlyk boýuna ýüzlük bilekde, hemme kişiň gözi diňe baýlykda, sada gelin gyýylarymyz nirede? Planyň öýüniň boýu 3 telsen, biziň kemşeýle bar 2-3 taş goýsaň, atamyň öýüne giderin ýoksam, güne gaýyl gelinlerimiz nirede? Yigitlerimiz öýlerine ýatanok, ýola gitmeseler daňa atanok, çağaçyklar dädelerini tananok, öýden örýän yigitlerimiz nirede? Eýran owgan molla olan öýleri, reýdiň sany unutturdy ýasy toýlary, näçe gadan arkam, pikir oýlary, kanagatly yigitlerimiz nirede? Gyýylaryň gelillen saçlary ala, bir gün gyzla boýar, bir günem sara, gara göz, gara gaş töýdiren ýara, gara saçly gelin gyýylar nirede? Mugdy çertik goňşyň agaran gorun, özi iýmän goňşa dadyr tagamyn, ata töýden satyn alýar çalyn, goňşa gatnan okaramyz nirede? 3 aýlygymyz mamalarda geçerdi. Gelin naýda gucak açyp guçardy. Her ýerde ölçep köýnük biçerdi. Gucak açýan gelin naýda nirede? Naçar aýal doganyny iyi gören, gyssanana baryn ýoguny beren, ataň ýoklugyny bildirmän nuran, arkaňdagy erkek dogan nirede? Ejide dost bolan mätäje ýaran, yetime hem sırdaş halyny soran, sadaka, bekady yürekden meren, şükürli el açyk baýlar nirede? Baýlygam, begligim synagdyrmynna, garyplyk horlugam synagdyrmynna, äkitjeň diňe imanlarymyndan baýlygyny alyp giden nirede? Tursaň derrew gyýbatyny edýärler, baýlaryň toý ýaslaryna gidýärler, pullynyň adyny aýry tutýarlar, bir-birige gadyr hormat nirede? Kitaby köp okup bolarsyň dana, okan zatlaryny ýazyp goý aňa, minnetdar men akyl beren kıblama, arkadagym kıblam atam nirede? Ýazsaň gutaranok kemçiligimiz, hilagda hormatda kiçiligimiz, öwredeliň adamlar türkmençiligimiz, maslahatçy ýaşullarymyz nirede? Çağalykdan boldy ýoldaşym kitap, hem dostum, hem höwrüm sırdaşym kitap, ýazsam 40 ýyl ömrüm, durmuşym kitap, kitap okan pikirdeşler nirede?